Salam, men Azat. Men bu gün size başga bir wideonyň öz ýüzüňizi goýmany öwretjek. Ony etmek üçin şu programma gerek bolýar. Ol hem Play Marketde bar. Näme görşümiz ýaly Play Marketde hem bar. Girýäs içine. Ne wideolar çykýar. Onam bärdenem öz Ötlen wideoňyzda ýazsaň bolýar. Onam men Hä bärsinden gowjasyny saýlaýyn. Meselem şunu saýlasak. Nasıl dostuna Reklama görkezýär arasynda. İçine girýär. Were you looking for something? Sense of the miraculous. Ine goşuny da ýüzüni hem üýtgetdi. Munuň originaly öz ýüzüni göreli. Were you looking for something? Ýüz goýman. Were you looking for something? Ine muň öz ýüzi. Indi şuňa biz öz suratymyzy goýsak, meň suratym şu wideoda durýar. Reklama görkezýär. Hä, dolanyny özi goýýar. Azajyk garyşdyrýar. Dostlar kanalyma agza bolmany unutmaň, laýk goýuň. Kommentariýa näme isleýän wideoňyz bar bolsa şony ýazyň, men özüm çekerin. Hä, girsin ajyna. Wow, that was a nice image. It was me! I can't lie! Onda görşümiz ýaly ol wideonyň suratyny üýtgetdi. Ýene şularrak wideo isleýän bolsaňyz laýk goýmany unutmaň kanalyma agza boluň komentariýa näme wideo isleýän bolsaňyz ýazyň hoş sag boluň.